ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. Şolara aydılar, aya sizlere min Kur'an'ım ve ayetlerim tilavet edilip okulmadı mı? Pes siz şonu yalandır deyip tekzip ettiniz. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. Kafirler aydarlar, Perverdigara, bizlere bedbahtlık ve şekavet galip boldy ve biz gumrah bolan kavm bolduk. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. Perverdigara, bizi dowzaktan çıkar. Pes biz eger yine olal qiyany ters yolda bolsak, biz zalimlerdendir deyip aydarlar. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. Huda tarafından cevap berilip aydılar, dowzakta xar و zelil bolup ebedi qalın ve maňa söz diýmän. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. Tahqiq men bendelerimden bir cemaatler bardır. Olar aytýarlar, Perverdigara, biz iman getirdik. Pes bizi mağfiret et ve bize rahmet. Ve sen rahmet ýanlaryň rahimliragydyrsyň. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. Pes ey kafirler, siz şu tariqa mu'min cemaatlaryny maskara tutduňyz. Ta size meni ýad etmegi unutturdy, yani şolaryny maskara etmek bilen meşgul bolup men zikrimi faramuş etdiňiz we şolarga maskara edip güldüňiz. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. Tahqiq men şunkun şolara sabretmekleri sebäpli sowap berdim. Tahqiq şolar bagtly bolup nejat tapýanlardyr. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. Allah tebarek ve taala şolara aýdar, ne miqdar ýyllap ýerde durduňyz diýip. قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. Şonda şolar aýdarlar, bir gün durduk ya yarım gün durduk diýip. Pes saniyanlardan soňra, yani feriştelerden soňra şolar her bir zatny ýazyp goýýandyrlar. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. Allah tebarek ve taala şolarga aýdar, siz dünýäde durmadyňyz meger bir az muddet durduňyz. Ey kaşki dünýäde ne miqdar duranyňyzy dünýäde käňiz bilseňizdi. Şunkun bilişiňiz yani. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Aya güman etdiňizmi ki biz sizi bihude halq edendir diýip we bizden ýaňa sizi ruju etdirilmez diýip güman etýäňizmi? فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. Pes haqiqi padişah bolan Allah özüne meňdeş we şerik bolmakdan nihayatda uly we pak we munezzehdir. İbadet ederge şaýeste hiç zat ýokdur, meger şol bir Allah bardyr. Ol Allah ul arşyň eýesidir. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Ve her kim Hudaýa şerik edip başga bir mabudyny çağırsa, yani şoňa ibadet etse ki olaryň üçin şu hakda hiç delil we burhany da ýokdy, pes şoň hesaby öz Perwerdigarynyň ýanyndadyr. Şol şoňa laýyk jazany berer. Tahqiq kafirler nejat tapmadylar.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وثن ayt, Parverdigara, bizi mağfiret et ve bize rahmet. Ve sen mihrabanların mihrabanıdırsın.